etmekle. Korku, umid ibadetlerine yürek bilen edilen ibadetler. Enne korku haçan ibadet bolya, korku haçan ibadet bolana. El-havfu min a'malil kulub diye. Korku diýilen zatnama yürek bilen edilen zatlar. Yani adam näme korku yüreğine düşýär. İlki korku yüreği korkjasaň bedenlerine şoň täsir çykýar. Emma bir elini çekýär, elini çekýän, elin bilen edilýär. Emma korku, umid bu yürekde edilýänler. Soňra näme bir adamyň yüreğine korku düşenligi, yüreğine umid etýänligi näme beden agdalaryndan näme aşkar bolýar. Wal muradu havful ibada. Nen şulara korku diýemede godaňa tutýan korkymyz näme? Ibadat suratyny kabul etýän korku. Bir korku wa köşeden geçip barýan bir it topulýar. Adam korkýar, bu seň fıtratynda bar korkmak. Ma bir zalim sana gıljan siripdir. Sen şu zalimden çekinýän. Bu korkmakluk ibadata girenä. Bu tebiî korku. Allah Taala näme? Adamlar yaradanna fıtratynda korkmakluk. Yani näme gaýratly, dogumly bolmak, yürekli bolmak diýen häsiýetler yaratdy. Yılandan korkmakluk, otdan korkmakluk. Bu zatlar näme? İbadat diýilýän näme? İbadat korka girenä. İbadat korka giren korku näme? Huwal havfu allazi yekunu ma'hu ta'zim ve mahabba lil makhufi diye ve yuhibbuhu ve yakhafuhu. Haçan korku diýilýän ibadata girýär. Şo korkýan wadyňda söýüw we mahabbat bar. Yani söýýän we tagzimlaýan. Şunuňmy? Şo korkýan wadyň. Ana şol ibadata girýär. Bu nähilek bolýar. Mysal üçin bir adam näme? Gabra çokunýan adamyň yüreginde şo çokunýan gabryna söýgü bar. Allah'ın söýüşýär söýýär we şoň adyny erwetlik bilen tutsa näme? Gözümi gapaymasyn, şunu ýa-ni öýümüzmi ýumurlaýmasyn, ýa çağama bir bela beteler degaýmasyn, gorkýar. Näme üçin? Eden ol eýär ol öwliýasyny, pirini ýa çokunýan gabryny näme? Tagzim etýär we söýýär we ondan gorkýar. Näme? On söýsem, tagzimlasam aman haýyrlar, bereketler berer diýe. Oňa birden näme? Erwetlikler diýäýsem, ýa näme bir adın yaman yerde tutaýsam o meni näme bir zat edäýmesin diýip näme gorkana. Şo şekilde näme gorku bolsa biriniň kalbynda Allah'dan gaýry birine. Şonuň etýänleri şirk bolýar. Şoň üçin Muhammed ümmetini oň ala adamlar. Yani Arap ýurtlaryna kä halatlarda näme ogry jümri tutulýar diýär. Hakyky bolan zatlar bolubamdy. Allah'dan and içdiýärler diýär, ogurluk etmediňi. Wallahi ogurlamak diýip Allah'dan and içýär diýär. Ondan aňarda näme şolawan çokunýan gabry bar diýär. Abdulkadir Jeylani. Abdulkadir Jeylani'den andyç etmediklerini diýär. Ağlap boýundan diýär. Ya men Abdulkadir zandan näme kasam içi biljek. Yalan kasam içi biljek geldi diýär. Näme üçin? Yalan kasam içse ol näme öli düýüşüne girip gorkuzjakmyş, belki çağasyny aljakmyş, ýa söwdärinde batjakmyş. Näme üçin bu gorkdy diýen tagzimlaýa on söýýär. Yani on adyny tutup men yalan sözläp bilmeýän. Yani ol on yüregini şeýle bir tagzimlanýan, söýleýän öli we şondan näme? Şoň adyny tutup yalan sözlesem, ýa hyýanat etsem, men tutaýmasyn, ýa garam gapaýmasyn diýip gorkýar şunu. Emma Allah'ın adyny wallahi ogurlamak diýip dur. Eýer on yüregini Allah Taala'dan näme? Allah'dan gorkor derejede näme? Söýgü tagzim ýok. Şoň üçin Allah'ın adyny tutup näme? Hemmeler edilýärler. Emma Ağişanın andışdıydan andışanaklar. Allah'dan andışdıydan andışyanlar. Ana eyyam näme? Şolong etýär näme? Şo suratda biriniň kalbynda gorku bolsa, söýgü tagzim, gorku şeklinde biriniň söýsem, ödüm şo söýlen Allah'dan başga biri bolsa, şonuň näme etýändädi? Şirk bolýar, şirkden çykarýar. Hada havful ibada diýär. Şu näme ibadat görnüşine girýän gorkuň näme suraty şu. Ve yusamma havfus sirr. Ve kâr ulamalar näme? Gizlin gorku diýip atlandyrýarlar şunu. Gizlin gorku diýip atlandyrýarlar. Sen öýden bilen apon näme? Hakykatdan Allah'dan hem onu ýokarda görýän. Emma açyklasam kimiň yüregine baý bolsa behdi qar. Emma şeýle aýdylmada edilmede gedip ýör. Şonuň şo etýän zady näme? Şo ölüsini Allah'dan hem ýokarda görýändirýän öýdi. Ýöre bir bolaýma Allah atdyryp bir öwliýany piri silamaktan, on bir haýwatyndan çekinmeklik diýip düşünýär. Kimde kim näme Allah'dan gaýryny söýüp tagzimlap gorkup şoň bir haýwatyndan näme Allah'dan çekinşýärlik çekinse şonuň näme şo kalbynda dören gorky näme ibadat we näme şirk bolýar. Täzem ol näme o suratda bolan gorky
Diňe Allahdan edilmeli bu näme Allahdan başga birine şoňmalyk näme gorkuýuny içine alýan söýgüli näme taqdimi ibadet kalbyna jemledi. Tayyib we huwa la yejuzu illa lillah. Yani bu suratdaky gorku diňe Allahdan bolmaly. Şoň üçin bir näme yekeçäkde haqiqi Allah'ın söýüp taqdimlayan bolsa näme hiç kim görmeýän bolsa meni Allah görüp dur diýip näme gorkmaly we Allah'ın halamady amal näme etmeliler. Kim Allah Taala'nın söýüp taqdimlap gorkýan bolsa men şu Allah'ın buyuranlardan etmesem, gaýtaranlardan gaýtmasam meni dogdaga salar diýip ol Allah'dan gorkup näme şonuň gorkusy şonu näme Allah'ın buyuranlardan etmene itermeli ve gaytaranlardan näme gaýtmaklyga näme itermeli. Şoňalyk suratda näme gorku bolmaly. Soňam gorku diýilse birade düşünmeli olanlar. Haçanna ibadet diýilýän zatlar o diňe ruhuňa şatlyk, ýüregiňe, kalbyňa näme begenç, bagyt goşýanlar ibadet diýilýänler. Şo gorku diýilýän. Ama gorku diýilende käbiriniň akylyna sygana. Nädip gorkmaklyk ibadet bolýar diýe käbir. Ata şeýle seredäýmäne biri otdan gorka, bir itten gorka, biri bir zalimden gorka, bir banditden gorka. Aslında ol gorkular bize närahatlyk salýar, dogry dämi? Biri bir adamdan gorksa, it topluny gorkýar. Şu gorkular sana närahatlyk salýar, sana närahatlyk salýar. Sen biňjalyk etýär, sen ynjatýar. Kä halatda näme erwe derwe suratlarda näme düýüşüňe girsen hopuk durýar. Ondan gorkum ibadet diýen on käbir adam näme akylyna sygdyranak. Nädip gorku ibadet bolýar? Ýok, ibadet gorku bilen tebiği gorku näme dengelenak. Haçanna näme soňam ibadet gorku bilen tebiği gorkuň tapawutlary bar. Haçanna ýanky suratda taqdim, söýgü näme esasynda dören gorku näme ol ibadet, ol diňe rahatlyk berýär sana. Şo bir adam näme ejesini qaqasyny söýýär we çekinýär enasatyndan. Enasatyndan çekinmeýän çağa barmy? Çekinýär şu wagt. Biz enatamyzdan çekinýär. Ya men çağam menden çekinýär. Ýöne şoluň çekinmekligi şolar biňjalyk edenä. Şu çekinýärem bolsa ejesiniň qaqasynyň guçogyndan turany. Şu ejesinden qaqasynyň çekinýärem bolsa bir sagat ejes qaqasynyň gözünden gaýyp bolsa eje qaqa diýip ağlap başlaýar. Düşündiňmi? Haçanna näme gorku ibadet bolanyny ibadet gorku bilen tebiği gorkuň tapawdyny ibadet gorku seni gaýtam rahatlyga salýar. Ibadet gorku sen näme hemme gorkulary yeňýärdenim seni bir Allah'dan gorkup başga hemme zatlaryň üstüne sen näme o gorku pelwan edip döretýär. Seni näme başga hiç bir zatdan näme gorkma diýerler gatýar sen sebep diýen men o söýüp taqdimlan Rabbimden men gorkdum. O Rabbim men öz näme bolasyny alyp maňa näme amanlyk arkaýynlyk ber. Men kalbymdan başga mahluga bolan gorkuny näme aýyrýar diýär. Haçanna näme adamyň kalbyna söýgü, taqdim esasynda dören gorkmaklyk, çekinmeklik gelse, ol adamyň kalbyndan başga zatlara bolan gorku aýrylýar. Ol adam islatdan gorkmaýar, islatdan çekinmeýär. Şoň üçin bu gorku haçanna adamyň kalbyna tapylsa şu gorku sen näme diňe gowzatlar etmene iterýär we erwes zatlardan gaýtmaklygyna sebäp bolýar we näme öňküden emmeter. Allah yaqinlaşmaklygyna we dogumlanmaklygyna we güýjemeňe näme sebäp bolýar. Emma adam bir mahlukdan öýdärek adamdan gorku berse, o gorku näme barha näme seni ol adamdan daşlaşdyrmaga ertýär. Ol adamy ýigrenmeklige ertýär. Ol adama düşmançylyga ertýär. Şonu gorku diýilende ol benne bilen benneň arasyndaky erwes zatlara sebäp bolan gorkuny gözden geçirmeliler. Ibadet diýilýänler asli adamyň ruhuny iýmitnäme ruhuny iýmit bolup, adamyň näme bir ruhuny bir berkararlyk, säbitlik, beklik bermek üçin näme ugradylan ruhy iýmitler. Şoň üçin bir adamyň kalbynda şu suratda söýgü taqdim esasynda Allah näme gorku kalbyna dörese, ol diňe rahatlyk bermeli we kimde kimem men Rabbimi söýýän we onu taqdimlaýan we çekinýän we ondan gorkýan ise ol adam näme tagat etmeýän we günäden gaýtmaýan diýip düşünmeýär. Ol adam diňe näme eýýäm ol söýýän taqdimdan gorkan Rabbina diňe yaranmaklygyň, ýaqinlaşmaklygyň ýoluny gözleýär. Söýýän Rabbining söýýän zatlaryny etmeklige çalyşýar. We gorkýan Rabbiniň hem halamaýan zatlaryny eýýäm näme gaýtmaklyga çalyşýar. Şoň üçin näme iki gorkuň tapawdyny bilmeli.
näme şuňalyk suratda edilen gorky Allahdan başga hiç kime näme edilmeli däl. Bulam näme ibadetin görnüşken. Innekse näme dedik umid. Umidem näme ibadet olam näme hayırlar umid etmek ya belalar beterler menden ayırar dip umid etmeklik. Şuňalyk suratda hayırlar geler ya belalar beterler menden dep bolar diýen umidi diňe Allahdan etmel. Allahdan gaýry hiç kimin ýoluny ýykylmalar we olarda näme bize hayırlar geler ya bizden näme belalary beterler dep eder ýogadyr göterer dip näme umid etmeller. Min anwa'il ibadeti ar-raja. Näme diýdik? Näme gorky umidem näme ibadatdan eken gorkyň Allah inne umid alalım. Ve huwa ta'milul hayri fima la yaqdiru alayhi illa Allah. Umid näme? Nähil suratda edilen umid ibadat bolýar. Allahdan başga başar diňe Allah'ın başaryp bilýän zadyny Allah'dan umid etmekle. Bir zady diňe Allah edibilýär, Allah'dan başga hiç kim edibilenä. Ana şoňalyk zatlar diňe Allah'dan umid etmek. Men rızkymy kim açy bilýär? Bir Allah açy bilýär. Şun nimen umid etýän rızkym açylmakna. Rızka lewliýasyndan umid edibilermi? Edebilmen edaýsem näme bolar? Men müşrik bolýan. Kimden umid etmeli? Allah'dan umid etmeli. Şoň üçin sen seret. Bir gowluga ýetesin gelýär. Ya bir bela beterleriň senin göterilmegini isleýär. Şu ýetesin gelýän gowlugy Allah da başaryp bilýär ka halatda, Allah da başaryp bilýär we ka halatda estağfurullah ka halatda Allah diýdi. Allah da başaryp bilýär we ka halatda näme käwirsen umid etýän atlaň ben nesem başaryp bilýär. Dogry dämi? Mysal üçin bir işe wazifa giresin gelýär. Allah näme tawfik etse takdirde ýatsa biriniň kalbyna goýsa näme hiç sebäpsiz Allah Taala sen şu wazifa barar ýalyk etýär. We ka halatda oňa buňa haýşe. Sen adamlarym araçy bolsa näme wazifa ýetir bilýär. Bu zatda men umid etýän plan agam başlyk şulam maňa bir wezipejik berse, kursujik berse, ya bir iş tapyp berse, agamdan umid etýän menen bir näme urup durmama sebäp bolar. Bir wezipa barmama sebäp bolar. Bul umid şirke giren. Şunuňmy? Bul umid şirke giren. Sen bul umidi ol adam başarýar, emma men ırskal döwletiniň açylmagyny isleýär. Şunuňmy? Bir ýeriniň çagasy bolsa sokor kör, gözüniň açylmaklaryny umid etýän. Şu zatlar ırskalyň açylmaklygyny, sokor körüň gözüniň açylmaklygyny şunuňmy ya bir näme gutulup bolanok diýen kesellerine mumy kesellerine näme gutulurmaklyk bir Allah başarýar. Indi şuňalyk näme diňe Allah'ın başarýandan bir Allah'dan umid etmek. Allah'dan gaýra şu umid sarp edilse Allah'dan gaýrydan näme diňe Allah'ın başarýandan näme Allah'dan gaýrydan sarp etsen aýam ol näme şirke barýar. Şonuň üçin näme diýe fela yejuzu en tarju gaýrallahi fima la yaqdiru alayhi illallah. Şonuň üçin Allah'dan gayrin başarmayan dadın Allah'dan gayriden näme umid etmekligiň senin näme bolanyk eken. Emma raja'u fil umuril adiye. Emma näme umumi adati adamlaryň başarýan dadyna öz aramyzda alışveriş etýän zatlarymyzda umid etmeklik näme ol şirke girenek. Mysal üçin näme ke en tarju min şahsin en yu'tiyaka malan. Bir adamdan umid etýän bir näme peşgeç bir 5 man 3 man qarz berer ya kömek edip berer dip ya sadaka dip berer dip umid etýän. Olalı adam başarı bile cütünde 5 mantta $5,000 var. Şunuňmy? Sen sana $5 bere, 5 mant berene. Şonu näme umid etsen, on näme şirk bolanyk sen ol adam sana 5'den istede 5,000 ber bilmene näme ýagdaýy var. Bul edilen umid ibadete girenä. Şoň üçin bir adama näme arjuka en tu'ti keda ýani umid etýän näme sen bana şu zatlar edip berersin diýmeklik. Näme şirke girenä? Şert ýene şo sen näme şu zatlar bana edip berersin diýip näme umid etýän zadyň şo başarýan bolmaly. Başarýamy şirke girenä. Emma lakin la tarju mahluqan fima la yaqdiru alayhi illa Allah. Emma bir mahlukdan umid etmedi Allah'dan gaýryň başarmayan zadyny. Şunu. Eýam ony mahlukdan näme umid etmeklik bolmaly. Diňe mahluklary yaradan Halyqdan Rabbul Alamin umid etmeli bolýar. Misal üçin ya kellerine yarjunal amwat. Käwr adamlar näme öllerden wal gaibin ya gaib bolan näme pirlerinden, ewliýalaryndan ya onna bunna ol adada bul adada gezip ýören pirlerden wal jinn ya jinnlerden, ağlardan, arwahlardan näme umid etýän gaib gaýtaryň, hassama derman berin, gogul berin, gyýz berin, döwlet berin, bu zatlar umid etýän. Näme hada raja'ul ibada. Näme şu ibadata girýän umid şu diýär. Umidiň näme ibadata girýän görnüşi. Indi şol umydy näme Allah'dan gaýrydan etmek. Bolanyk kim edaýet eden näme şirkun ekbar bol. Ula şirke näme? Ula şirke düşdi bolýar. Ol näme toba edip gaýtmasa näme milletden çykýar. Indi näme? Indi ki görnüşi et-tevekkül.
vel inabe vel mahabbe diye. Tevekkül Allah dayanmak. Vel inabe Allah dönmek. Onun näme buyuran zatlan edip qaytaran zatlan qaytmak. Inabe bilen toba ikisi bir zat diye ulamalar. Toba etmek näme? Pälinden qaytmak, günahdan qaytmak. Inabe näme? Toba edenden soňam tagatlar edip Allah berilmeklige inabe diýdi. Şunu. Bir adam näme etýär? Bir namaz, araq içýär. İki günah etýän eken doğrudan. Namaza qanak araq içýär. Toba etdi. Arağını koydu ve namazına başladı. Başka näme hiç adam yok. Toba etdi, arağını koydu, namaza başladı. Buna taib diýär. Emma bir adam inabe etdi diýjek olsa kime diýilýär? Arağını koydu, namaza durdu. Soňam näme? Dinini öwrenjek bol, Kur'any okujak bol, başga da tagatlar bilen näme? Allah berilip başladı. Ana buna näme? Inabe diýilýär. Tobadan artykmaç ýene ibadata beriliberse, Allah beriliberse ana buna inabe diýilýär. Şunuňmy? Toba bilen inaben tapawdy. Käwr ulamalara näme? İkisem bir zat diýär. Toba etmek, inabe etmeklik bir zat diýär. Ýöne dogry manysy näme? Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu diýär. Rabbiňize dönüň we oňa dol teslim bolun. Rabbiňize dönüp näme? Dol teslim boljak bolsak näme? Oňa yaranjak bolmaly. Onuň buyuran zatlaryny edip baytaran zatlaryny gaýtjak bolmaly. Şoň üçin bir adam näme? Tewekkül etse, dayanjak bolsa Allah dayanmaly. Ve näme tagatlar edip, toba edip näme? Dönjek bolsa Allah dönmeli. Saňa dönöýün ýa-da tutmanly. Ýok, saňa dönöýün nimeler lan. Allah dönmeli. Ya plan jana dönöýün ýa. Ýok, Allah dönmeli. Vel mahabba ve näme? Söýgü. Yani korku diýdik ha. Korkuň ibadet görnüşi bar bolýar. Ýa-da söýgüň hem ibadet görnüşi bar. Şunuňmy? Tayyib, inne barınca tevekkülni alýar. Men anwa'il ibadeti et-tevekkül. Tevekkül diýmeklik näme? Olum esbaplarını alıp näme? İşini Allah tapşyrmaklyk. Şunuňmy? Bir zadyň esbabyny tutýan, ha, netijesini hem Allah tapşyrmaklyk. Şoňa tevekkül diýilýär. Çağı isleýän, çağı islemeklik üçin şeriatda goýulan esbap näme? Ogurlamakmy? Dekdoma bar. Ya satyn almakmy? Ya bir kısanak ogra zakat etmekmi? Gök gözlüce, qara taşlyca. Ýok. Şeriatda goýulan çağın esbabı jutlaşmak, nikah esasında. Indi men näme çağın şer'i esbabyny tutdum. Şer'i nämesini tutdum danim netijesini Allah tapşyrýan. Rabbim ne men başarýanym, men ogul isleýän, zürriýet isleýän, gowgy isleýän. Ine senin urusga näme senin eden esbab, beren esbab tutdum, mene öýlendim. Netijesini sana dayanýan. Rabbim bana ogul berdi diýär. Ana şuňa tewekkül diýilýär. Emma kafir näme? Ýok, mujarrat öýlenmekligiň özü oglugyda ýetmekdir diýär. Men öýlendimmi? Oňa Allah näme dahly bar o diýär. Şunuňmy? Men öýlendim däme hele imamy we äraýal işini etýänmi? Çağı hükman bolaýman. Şunuňmy? Bunyň etýän bady näme? Şirk bolýar. Eýem ol sebäbe dayanýar. Sebäbe dayanmaklyk şirk. Şunuňmy? Yok, sen sebäbini tutýan danim, ha? Şo sebäbi tutýanam Allah dayanýar. Ana şoňa tewekkül diýilýär. Şunuňmy? Şoňa tewekkül diýilýär. Näme deňiz waýlanasyň gelýär, ýüzesim gelýär. Näme esbaby? Gaýga minmeli. Gaýyk esbaby men gark etmejek. Ýöne gaýga minnekmi bolly gutordy diýmeýär. Yok, gaýyk agdarly bilýär. Aşağıdan burnu bıçak yalıp balıklar var gelip sokup deşi bilýär. Şunuňmy? Ya tupan turu bilýär. Şunuňmy? Ya da ullokan balık gelip aşağının bölüp gaýygyny döwülýär. Yok. Sen gark bolmada esbaplarını tuttun, galandan Allah näme tapşyrdy. Rabbim esbaplarını allyk, bizem näme gark bolmady alyk özüň goru diýär. Biz sana dayanlyk diýär. Emma bir gaýygyna dayandy. Ya boyuna geýlenje nemesi bara? Näme diýilýär? Halat edildi, zadyn geydi, şu zadyn ba bollu, bu suwa batanap diýär. Şunuňmy? Birden bir burgut gelip onuňa malyp gitdi da näme etjek? Diýişin gaýtdy. Ya da şey dip asfaltdan aşağıdan akula gelip ýarty bilen ýyk gitdi da. Näme etjek? Mesele gark bolmaslyk däl. Balykdan hem seni goramala. Şoň üçin näme tewekkül esbaplarını tutulandan soň näme Allah dayanmak. Şoňa tewekkül diýilýär. Emma esbabyny tutman näme käbir soplar näme guma gitýärler. Näme? Aslında özlerini sinayanlar söýtdi. Olar özlerini sinana. Olar Allah'ın sinajak bolar. Allah kul Allah'ın sinamana haqqy ýok. Allah bizi isledik näme suratynda biz sina bilýär. Emma biz Allah'ın sina bilemdik. Ondan käbir näme sopy jemaatyny gördiler diýär. O merkez garawma gidip barýarlar diýär. Ne suwa, ne çay var, ne zon, çik var, hiç tap yok.
ne çörek var, istat yok. Nira var yani. Acil olarsınız kumda. İte kuşa şam olarsınız. Ya biz mutevekkilun diyorlar. Biz tevekkül ettik diyorlar. Rabbimiz berer. Meydin çürü yaşataydı. Rabbin sana rahat verer mi? Esbabını tutmalı. Esbabını tutmadan şataydan ama Rabbim bana gov ırsk verir deyip verir. Hem ağaç böğürlüğün sen iymeklik esbabı ol yani. Seni iyiye yetedip çağalar anırdan ama uğlap yatir. Olara sen Allah'ın veren hem en suyucu delikates eti ol yani. Kumda kendine hem adam etine duşmak olun. Tavşan duşup ol ya. Keyge duşup ol ya. Sülgüne duşup ol ya. Ama adama duşmaklık nama bizim qarağımızda nama qıyın mola ya nama seyrek duş gelen kuşlar var. Serçe duşu bilen qarağımda. Başkalar duşu bilen. Nama diyorlar el muhim. Biz tevekkülçüler diyor. Bizim tevekkülümüz daşyar ya. Şu çörek su almaklığım nama tevekkülümüzün nama bir tüysek dolu değerliğinden bolaymasın. Şonam alamız at diyor. Olar tevekkülçü der. Şonun bir sahabe gelip ya Resulallah inere düyem diye. İne de duşağı diye. Danıp tevekkül edeyin mi? Danman tevekkül edeyin mi? Şonu Resulallah nema? Dan diye son tevekkül et diye. Şunun tevekkülün esbabı tutulsa ana şonu tevekkül diye. Şonun için nema? Müslümanlar nema? Bizim Rabbimiz var, dinimize yanlış verdik. İslam adam istedikçe dinine izzet verecek böyle. Dinine güç, kuvvet verecek böyle. Yok. Dininin gücü mögünüden nema? Almal esbabı olum. Birinci bilen Allah'a ibadet etmeli. Allah'dan näme gayri bolan köp hudaýlyklar baryn taşlap başlamy, tawhide gelmeli. Aqidany näme şirkden zatdan saqlaşyň ýaly. Ibadetlaryň bidgatlardan, hurafatlardan saqlamaly. Bir Allah ibadet edişiň ýaly, ibadetim Rasulullah ediş ýaly näme bidgatlardan saq bolmaly. Emma istediňçe näme sen istediňçe dine güýje geli oňalyk boluň. Rabbim sana näýli görkezme berdi? Ve Resulullah näýli ýol bilen başlady, näme bilen başlady? Birinji näme buyurup, birinji nämeden gaýtardy? Şuratlaram dinin kuwwatyna näme gelmekligine, gaýdyk gelmekligine, musulmandan güýjemegine, izzetine tapmaklygyna esbaplar. Şu esbaplar almasak dine güýç ýok. Şunun İslam'a da güýç ýok. Şoň üçin näme sopulan kıyalyk näme zatyl garawma çykmalarla, zatyl garawma çykmalar. Şoň üçin İslamyň ha düşmanlar, kafirler garşysyna näme tawhidsiz, dinsiz jihad etmeliler. Tawhid bilen, din bilen, sünnet bilen, dine gaýdyk gelmeklik bilen, günahlardan saqlanmaklyk bilen, Kur'an, hadis tutmaklyk bilen jihad etmeli. Emma şeýle jihad etýän boşunyň içinde bir topar müşrik, bir topar şirk edip, bir topar bidgatçy, soplar we kabrlardan, tümmeklerden şokup ber. Allah sana neden ýaňyş berdi? Şoň üçin näme enwa'il ibadet tevekkül. Ibadetin ýene bir görnüşi näme kan tevekkül, Allah dayanmak. Olam näme tefwid el-umur ila Allah wal-i'timad ala. Esbab tutulan işlerin näme netijesini Allah tawsyrmaklyk. Umumy işlerin Allah tawsyrmaklyk. Rabbim umumy hayatymda men sana dayanýan, yekete meni dolanuryan, maňa goltky bolýan, maňa ýardam berýän sen men näme ölünçem seniň näme razy boljak ýolunda gelip sana näme hakyky sadyk kuluň bolup näme ötüp ölmekligi ölüň ýardam berdi. Maide surasynyň 23-nji aýatynda näme diýär Allah? Wa 'alallahi fatawakkelu in kuntum mu'minin. Görýän? Mu'min bolmaklygyň şerti eken. In kuntum mu'minin. Eger siz hakykatdan ama dol Allah iman eden mümin gullaryndan boljak bolsaňyz diýe fatawakkelu diýär. Bir Allah dayanın diýär. Allahdan gaýry hiç kime näme dayanmaň diýär. Şoň üçin näme musulman elmidama Allah dayanmaly. Şununmy? Şoň üçin musulmanyň daýhanam Allahdan dayanmaly, musulmanyň hemmesi. Emma bizimkiler näme etýär? Men elimdäl baba daýhanyň elde berýär. Şununmy? Ýani şu baba daýhany dayandygy ýok. Näme? Men elim bilen esbaby Rabbimden hem näme? Hasyly diýmeli. Şununmy? Men elimdäl baba daýhanyň elde ýok. Men elimden esbab diýsen öz eliň bilen sepýän baba daýhan kim tanamyda onu? Baba daýhandy bilemdi. Kim ol? Nide geçipdi? Pasportyny gördüňizmi? Dedi ol adam men tanamyda. Şoň üçin näme? Ey Rabbim diýmeli. Ene men elimden esbaby diýmeli. Şununmy? Wa haýry bereketi hasylam senden müňlet diýmeli. Şununmy? Şoň üçin Allah Taala näme diýär? Wa 'alallahi fatawakkelu in kuntum mu'minin. Eger siz hakykatdan mu'min bolýan bolsaňyz, Allah iman etýänlerden bolýan bolsaňyz, onda siz diňe bir Allah ibadet edin. Aslında fatawakkelu 'alallahi bolmaly. Şununmy? Ýöne näme bärde
نما مفعول به فتوكلوا ومن geçti. Yani fetevekkalu fi'l fa'il ve alallah jar mecrur fi mahalli nasb mef'ul bihi. Doğru değil mi? Ne şu önüne geçti? Ha? Hasır verdi. İyyâke na'budu dedi ki, dene sana ibadet et ya. Dene senden kömek soruyor. Dene Allah tevekkül edin. Yani Allah'dan başka hiç kime tevekkül etmek bolunok. Haçanla ma'mul amilinin önüne geçti ne oluyor? Hasır manifini veriyor. Hasanna ma'mul amilin önüne geçti ne hasır manifini veriyor. Ve qala fa'budhu ve tevekkal aleyh. Bir ona ibadet et ve bir ona dayan. Dayanmaklığım ibadetten eken. İbadet et Allah diye. Ve ibadet neme bilyen mi diye? Tevekkül et diye. Tevekkül etmekliğim ibadet et diye. İbadet diye. Şunu mu? Qaranahu ma'al ibadet. Ve yani tevekkül etmekliği ibadet etmekliğini bile getirdi. Neme? Goya Allah Teala ibadet et diye ibadetin bir görünüşüm tevekküldür. Tevekkülüğün bir Allah et diye. Allah'dan gayra neme? Tevekkül dayanç etme diye. Ve alallahi fetevekkelu hâdâ hasrun. Dine Allah. Dayanmaklık bir Allah bağlak koy. Bir Allah bağlan. Tevekkülünüzü bilin diye. Allah'dan gayra bil bağlamam diye. Nereden hasır dedik? Lenne takdimel cari vel mecrur alel fi'le yufidul hasır diye. Bu nahvi kaide. Ve alallah eyla ala gayrihi. Yani dine Allah dayanın bil bağlan onun gayra bil bağlamam diye. Fetevekkelu in kuntum mu'minin. Yani mümin molyan olsanız. İman edenlerden molyan olsanız onunla siz neyme? Allah dayanıp onu bil bağlamaklıktan başka çaremiz yok. Bizim Allah'dan başka neyme? Dayanmaklığa çaremiz yok. Bir Allah dayanmalı. Diyene Enfal suresinin 2. ayetinde neyme diye Allah Teala? İnnemel mu'minûne ellezîne izâ zukirallahu vecilet kulubuhum. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Kim öğrenir? Mu'min mi? Mu'min nâmi? Şunu bilese geliyen bu da şu ayette Allah Teala mu'minleri kâver sıfatlarla sıfatlar, kâver vasıflarla vasıflar geldi. Şu sıfatlar, vasıflar seninle bağ olsa bilsen inşallah mu'min. Senne şu vasıflan biri yok olsa ya baram olunna eciz ol ya da bil sen doğal mu'minler. Gelin görün bakalım neyme mu'minleri Allah Teala şu ayette neil sıfatların sıfatlar, neil vasıfların vasıflatlar neyme diye. İnnemel mu'minun. İnnema edatu hasr. Yani diyeceğin innemel mu'minun nida mu'minunlardan anırda neyme sıfat geliyor olsa şu sıfatlar khas mu'minnin sıfatı dedi. Şu sıfatları mu'minlerden başka hiç kimde tapmayan dedi. Hakiki müminler kimdir? Şulardır. Şu sıfatlar kimlerde tapılyanlar? Dine müminlerde tapılyanlar. O neyme? İzâ zukirallahu vecilet kulubuhum. Birinci sıfat şu. Haçanla onun yanına ağzalsa Allah, yad edilse Allah vecilet. Korku düşer. Kalkınar olan yürekler diye. Allah diyilenle neyme? Kamiset diyen yalıktan. Allah diyilenle neyme? Yılan diyilen yalıktan. Allah diyilenle ol neyme? Alem cahanın Rabbi. Allah diyilenle neyme? Müslüman korkmalı. Şoň üçin bir yer sana zulm etjek bolanna Allah'dan kork diyilenle. Ol zulm etjek adamın yüreğine korku düşmeli. Hem Allah değil. Allah kim? Sen hemmedadan görüp eşitip duran bir eline alsa sen sıptırmajak. Hiç öçmejek, sönmejek, otlu, azap etilmejek neyme? Dowzogyň eýesi Allah Teala. Şoň üçin neyme? Hakiki mümin neyme? Bir yerde yalan sözlejek onu Allah'dan kork diyilenle. Gön yüreğine korku düşüp ol mümin näme şu günahından qaytmaly. Kimde kim özüne musulman diýip dursa, bir musulman da ona eziyet berjek bolsa, hakyny yiyecek bolsa, Allah'dan kork diýilene näme? Oň yüreğine korku düşmeli. Yüreği gozganmaly, yüreği korkmaly. Soň näme diýe? Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna. Ve haçanna olan yanına Allah'ın ayetleri okulanna da olan imanı artmaly. Tayyip, müminin yanına Kur'an okulanna, hadisler okulanna nädip iman artýar? Kur'an hadisin içinde buyruklar var. Kur'an hadisin içinde gaytarılar var. Haçanna mümin oturqa bir ayet geçti, şu ayetin içinde zekat verin dedi. Bir ayette şirkten gaydın dedi. Bir ayette tevhide gelin dedi. Mümin şu ayetler eşitlerine amal etýär amal etýär. Mümin haçanna näme ayete amal edenne. İman artýar, iman artýar. Müminne haçan bir ayette näme şun haramdygyny eşitenne, haramdan gaýtsa, iman artýar, iman artýar. Şoň hakiki mümin kimdir diýe? Haçanna Allah'ın ayetlerini eşitenne iman artar. Nädip ol ayetlere amal etmeklik bilen, boyun bolmaklyk bilen, teslim bolmaklyk bilen ne?
Ve ala rabbihim yetevekkelun. Ve olur näme bir Allah dayanyanlar, bir ona bil bağlayanlar. Mü'minin Allah'dan başka dayanyan evliyasam olmaz. Mü'minin Allah'dan başka dayanyan çöpem olmaz, çörem olmaz. Mü'minler kime dayanıyor? Bir Allah dayanıyor. Ol Allah kim? Elem zahanı yoktan bar eden. Asman depemizde iyiliğine 7 kat asmanı koyun. Midemen dağları ona mih edip aşağılığına kat näme yerleri bizim aşağımızda düşök yalıp rahat yaşap gidip ekinler dikip öyler kurup näme yaşatmaklığa yeri yaradan Rab ol Allah'ına şoňalyk Allah. Şoň üçin biz bul Allah'dan başka hiç kime dayanmayasam bilem bağlamayasam. Tayyib. Ve ala rabbihim dedik ey la ala gayrihi bir Rablarnadır ondan gayri hiç kime değerler diye. Şoň üçin näme fettevekkulu ibadetun la yecuzu illa lillah. Şoň üçin bil bağlamak, dayanmak näme bir Allah edilýär, ol ibadet. Bu ibadet Allah'dan gayri hiç kime edilmeýär. Amma tevekkulu fîmâ yaqdir aleyhi'l mahlûk. Emma misal şun näme bir mahluğun başarayan madyna tevekkül etmeklik näme ol hiç qadaganmat. Ona näme hakykatda tevkil diýilýär. Şundanmı? Tevkil etýän. Plany gitti näme men arkayn bolýanlarym saňa bazardan maňa näme odur budur alyp geljeňler diýen. Ol näme ýa başarayanlar. Eýem näme bir arkayn bolýasa Rabbimize biz näme sana ýerimizde gutuljakdygyna, gutulurjakdygyna, gyssanan ýerimizde ýetişjekdigine. Emma sana arkayn bolýan bazara gitýän bolsaň, men gitjegimde 5 kilo pomidor getiräý diýen. Bunu sen başarayan sana şu meselede arkayn bolamda getirip ya başaraňa. Başarayan eýem bul ibadete gireňär. Bul eýem özara näme ýardamlaşmaklyga girýär. Şunuňyzmy? Emma tevkilu fîmâ yaqdir aleyhi'l mahlûk. Näme tevkil, vekil etýän. Öz tarapyndan näme onu belleýän. Yani men tarapymdan gayrat et näme gitdanym. Şu işi bitirip gaýt diýen. Plana bergin madyr saňa berýän, saňa arkayn bolýandyr diýen. Bil baglayandyr, ogurladaýman, hyýanatdaýman, gitde bergin diýen. Şunuňmy? Bu näme hiç şirke ibadete girenek. Misal şunňa ke en tuwakkila ahadan yashtari laka hajatan ve tuwakkila ahadan ya'malu laka amalan hada jaiz. Ya bir adamin näme tevkil öz ýerine ugratýan diýen, şu işi bitir, ya şular satyn alýan. Bu İslamda näme hiç qadaganlyk zat ýok, belki de näme bungalyk meselelerde ýardamlaşmaklyga bir-birimiziň başarayan zatlarymyzda näme gollaw berişmeklige näme İslam hiç qadagan bolanok. Edil şoňa Rasulullah ödem näme wakkala men yashtari lahu näme derdi Peýgamberiň ödem kä halatda öz ýerine onu bunu uradardy. Barsaň arkayn bolýan gitdi plan da satyn alýardy. Edil şoňalyk näme jaý gurjak adamlar näme ummallar, işgärler näme tevkil etýär. Men siz alýan arkayn boljak. Bana näme 3 kat 2 kat jaý gurup berin, ne de pulun narhyň, näme materialyň serişdelen. Bularym gurýarlar, bu zatlar näme ýardamlaşmaklyk bäbinden bu hiç näme şirke günah ertýän zatlar. Kahf surasynyň 19-njy aýatynda näme diýär Allah Taala? Fab'athu ahadakum biwariqikum hadihi ila'l madinati falyanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum birizqin minhu wa liyatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada. Yani ashabil kahften 7 walilerden bize habar berýär Allah Taala. 3 ýyl, 9 ýyldan turan soňlar ýanky 7 nämet içinden birini bazara uğratdylar. Git we bize çüýnem zat satyn aldy. Görýän ýa bize çüýnem diýenne özler çüýnem näme o 7-iň birini uğratýarlar zat satyn almak. Şoňa näme diýär? Fab'afu. Uğradalyň içimizden birimiz ahadakum bi waraqikum şeýleňizdäki bar bolan pullaň barsyn berip ilal Medine nira şähara. Wa namatun falyanzur thalathan ayyuha haythu ta'aman azka. Ayyuha azka ta'am haythu ta'am dud gowwalsa. Alyp gelsin falyatikum birizqin min şolardan bir rızk bar ýemeklige näme ýemet bar alyp gelsin diýdi. Wa yatalattaf ýana näme yumşak gatnaşdyn barardaklar bilen. Näme üçin? Wa la yush'iranna bikum ahada bir duýaýmasyn sizin kimdiňizi diýe. Degan bular näme zalim kafir padşadan gaçyp giden adamlardır. Şoň üçin tul yumşaklyk bilen gatnaşyň diýe. Birden sizin biriňizin şo näme gaçanlardyňy biläýmesin. Şutaýda näme etdiler? Hada tevkil. Bular näme 7 adamdan bir ýerine uğratdylar, tevkil etdiler. Fet tevkilu jaiz. İslamda näme bir başarjak bolsa ýerine şo işiň näme başga bir ýeriniň etmekligini näme wekil etmeklik hiç näme gadagançylygy ýok. Emma tevekkül, emma dayanmaklyk, bil baglamaklyk ol näme Allahyň haky, Allahdan gaýry hiç kime dayanmaklyk bolanok.
Vel inabe. İnneke nama el inabe. İnabe demekligem nama dolanmakluk. Er-rucu'. Vel inabetu ve tevbetu bimana vahid. Tawba ve inabe de nama ikiden bir maniydi. Kafir nama tawba kafirgen almak. Hakikaten adam tawba eden Allah için tawba ediyor. Kafir adam pirine tawba ediyor. Şundun mu? Pirine tawba ediyor. Pirine dolanıyor. Şundun mu? Periyurtta soğuk tarikatlar var, bir tarikatta değilmiş. Zina ediyor, araba çıkıyor. Sen o bak tövbet plan pire gol verdi. Oğlum näme tövbe ettim, taksirim diye. Oğlum böyle tövben kabul ettim. Eyt beyt diye. Hakikaten näme tövben näme Allah näme benni çiğnetdiler. Yok, tövbe eden dedi. Günahdan gaydan dedi. Allah için gaytmalı. Allah'dan gayrin hakkı için, Allah'dan gayrin näme azabından korkunun için ya Allah'dan gayrin söyünün için taqdimlanan için tövbe etmeklik bolano. Näme üçin? Zümer surasının 54-nji ayetinde Allah Taala bize näme şeýle bir destur berýär, näme diýär? Ve enibu ila rabbikum ve eslimu lehu. Bir Rabbiňize dönün diýär. Bir Rabbiňize dolanyň we oňa doly ödüňiz tapşyryň. Yani näil doly ödüň tapşyryň? Din meselesinde senne erk ihtiyar bolmasyn diýär. Ve eslimu lehu diýdigi, doly oňa ödüňiz tapşyryň, dini meselede sizde erk ihtiyar bolmasyn. Yani İstesem şu meselede şu Allah'ın hükmünü tutyan, istemesem tutamak diyen zat dinine yok. Sen kul, şunun mu? Näme buyurulmy sen etmeli? Şu buyurulmadan hikmetine düşmesen. Ve nämeden qaytarly sen şu zatdan qaytmaly. Sen doly ödüň tapşyrmaly. Bu näme inabe tövbe etmekle näme Allah hakkı için edilýär, Allah için edilýär, Allah'dan gaýryň hakkı için, Allah'dan gaýry taqdimlanan için tövbe inabe edilmeýär. Tövbe inabe berde bir diýdi, ýöne hakykatda tövbe inabe näme tapawdy. Ba, tövbe näme Allah dolanmak, dönmek, günahdan gaýtmak dedi. Inabe näme ondan artygam näme tagatlar edip, tagada berilip näme Allah berilmek dedi. Tayyip, inde näme el mahabba, söýgü. Söýgü diýilýän adam näme laha maqamun azimun fil ibadet. Ibadatda söýgü diýilýän adam näme gaty uly ornu var diýär. Söýgüň ibadatda näme gaty derecesi, makamy, orny gaty uly. Ve huwa mahabbatullah, olam näme Allah'y söýmek diýär. Allah'y söýmeklik ibadat. Käbir adam näme Allah iman etmeli we biz gullugmyzy boýnalmaly bir adam diňe näme Allah iman etmeli, Allah ba we yekedek ibadata haqqal we menem on gull diýip düşünmeli. Düşünmeli diýär. On aňyrda söýmeli diýip pikir eden ýok, söýmeli. Allah'ın söýmeklik ibadat. Peygamber söýmeklik ibadat. Kur'an, hadisi, sünneti söýmeklik ibadat. Hatta mu'minler söýmeklik ibadat. Şunu. Näme diýär? Ibadatda näme söýgüň gaty ulorny bar diýär. Sebäpsen Allah'ın söýmeklik ol iň ulu ibadatyň görnüşi. Lenne al-mahabbata ala qismayn. Näme söýgüm gorkuýaly iki bölünýär. Adati söýgü we näme ibadat söýgü. Adati söýgü näme dostuny gowurýar. Eğer ayalını söyle, ece çağatını söyle, çağı enatasını söyle, şunun malın söyle, qoğca sığırın var, atın var, düyen var, şunu qovvaryan. Bu adeti zatı, bu bizim fıtratımızda yaradanna Allah Teala näme bizim cinsimizi, adam cinsini, adam mahluğun näme fıtratını söyüp bilmeklik, korkmaklık, iğrenmeklik, şunlara hasiyetler etti, hasiyetler yarattı bize. Enne bir näme adeti söygü, näme eğer ayal arasındaki söygü, enata o arasındaki söygü, bu adeti söygü, bu ibadete girene. Emma en-nev'u s-sani, emma ikinci görnüş näme? Mahabbetu ibadet diye. İbadet görnüşüne girýän söýgü näme? Ve hiyelleti yekunu ma'aha zul ve hudu' diye. Yani hasanna söýgü ibadet bolýar diye. Şu söýgüň gatdalynda näme? Hudu, boyun bolmakluk we näme peselmeklik bolsa diye. Şunmy? Hasanna söýgüň gatdalyndan delil bolmakluk, peselmeklik, boyun bolmakluk ba bolsa diye. Goşulsa diye. Eýem ol söýgü näme? Ibadete öwürlýär diye. Emma mujarrad diňe söýgü, eğer aýalyny söýýär, ýöne näme? Aýalyna secde edip, ýykylyp, har, zelil bolup, näme diýse edip, nämeden gaýtdysa gaýdyp beýdip berýär. Şunmy? Eğer näme aýal plan çay goýdysa, eğer götürsen aýdy. Şunmy? Gelben bir şapbat berýär. Ne sen maňa çay goý diýersiňmi diýär. Emma hakykatda sen heleňi söýýän okmy diýsen, söýýänni. O söýýänmesen goýuber da çaýyny. Ya kirnem ýuwerde söýýän o başga da o söýmek başga bir zat,
o heleyimin kırını yumak başka adam men heleyi golum diye düşündün mü? Emma bir yerine sen Allah'ın söyleyen mi diyorsun? Söyleyen ne? Bolunla avam et ya, git secde et diyorsun, git ya tera talyada secde et ya. Düşündün mü? Eyyem berde ne etti? Bun söygüsünün katlarına ne? Peselmeklik, boyun olmakluk koşuluyor. Düşündün mü? Bir ne etti ya? Ecen söyleyen mi diyen olun? Söyleyen ecen mi diye. Onunla sana sakalın diye sihir diye. Ne yapşı sihiren at diyen? Yok, din meselesine giren. Allah'ın artık söyleyen ya. O men ecemi söylemem ha. Hudaylık derecesine getirip ne mi? Hatta dinimde de bana hükümdar olmakluk derecesine söylemekti. Ece derecesine söyleyen emma Allah'ın gazabına iterecek zaten buyursa onu men diyen etmekliğe söylüyor biter ne yaptı? Yani bu ibadete giren düşündün mü? Emma bir ecesini söylese ödüm Allah neme diyenle bir yerinin edişelik bulum ecesi neme diyenle etse neme oluyor? Bunun eyyam söylüyoruz ibadet böyle. Ece sakalın sihir diye sihir ya. Namaza koma diye okana düşünün. Bar git inler nama bala mutlan arasına koşun. Diskat sekat ara kaç. Ya git ya onu emedip diyor. Yani bu ne emetti? Ecesini Allah ne emetti? Dendeş Huday tutulma oluyor. Düşünün mü? Haçan söylüğü ibadete giriyor. Haçanla şu söylüğün katlarına ne emetti? Pes elmeklik, boyun olmaklık, ödünü ne emetti? Allah'ın önüne har, zelil, pes duymaklık koşulsa ana şu söylüğü ibadete giriyor. Düşünün mü? Son için Allah ne emediyse etiyse biz doğrudan boyun mu oluyoruz? Biz Allah'ın söylüyoruz. Ve o Allah'ımızdan çekiniyoruz, korkuyoruz. Allah'ın söylüyorumuz için etmekliğe iteriyaç söylüyoruz buyuruyan zatlarını. Ve şu bir vade söylüğün katlarının Allah'dan neyme yüreğimizi korku çekincenlik bolon zaman buradan etmezemem Rabbim benden kaharlanaymasın, doğudağa yakaymasın diyeyim neyme. Şu söylüğü bilen korku bile bolon için neyme. Bizi şu korku söylüğü ve korku neyme. Buyurandan etmekliğe ve gaytaran dadına gaytmaklığa iteriye. Şun için mahabbetu ibadene kaptalına söylüğün, haçan söylüğü ibadete vuruluyor diye haçan şu söylüğün kaptalına zul olsa ve huzu olsa lil mahbub. Söyleyen dadın bir söyleyen, şu söyleyen dadın kaptalına şu söylüğünü peselmeklik, boyun olmakluk, har delil olmakluk koşulsa o söylüğün adati söylüğünden çıkıp ibadet söylüğüne giriyor. Allah Teala Tevbe suresinin 24. ayetinde ne diyor? Kul in kana aba'ukum ve abna'ukum ve ihwanukum ve azwajukum ve ashiratukum ve amwalun iqtaraftumuha ve ticaretun takhshawna kasadaha ve masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi ve rasulihi ve cihadin fi sabilihi. Kul yani buyruk emri işte. Kul ayet diye. Allah buyuruyor ayetmaklın kime? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey benim peygamberim Muhammed diye. Ayet zaret diye. Öğret diye ummatına. Ve onlardan sonra diye. İnne sizin diye. Abaukum atalarınız. Ve ebnaakum ve bala çağalarınız. Ve ihvanukum ve doğun kardeşleriniz. Ve ezvacukum. Ve erayallarınız. Ve aşiretukum. Ve tohum tireleriniz. Ve emvalun iqtaraftumuha ve gazanyan mallarınız ve ticaretun takhshawna kasadaha ve nama birden utulaymayınıp etyen utulmakluktan korkup etyen sevdalarınız ve mesakine tardawnaha ve nama söyüp razı olup yaşayan öyleriniz ovalarınız ahabba ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sabili inne o zatlar size Allah'dan ve onun peygamberinden ve Allah'ın yolunda cihad etmeklikten hem söygülü mü diye. Söygülü değil olsa, şu zatların haytham olsa biri, Allah ve Resulün buyuran zatın etmeklikten saklayan olsa, şu saklayan zatından geçti diye. Haytham olsa şu zatların biri, yani adağdalan zatın, kakan, çağan, doğan kardeşin, ayalın, erin, ya tiren, ya malın, sevda satın etyen zatların. Haytham olsa bir bevet bolup dur Allah boyun olmakluğuna. İnni, sen yara Allah boyun olmalı ya da şu bevet sebebine durmalı. Çünkü Allah Teala ne için o zatları saklanıp Allah ve Resulü'nün diyenini etmen olsun diye. O zatlar size Allah'dan hem söygülü mü diye. Yok Rabbim bu zatlar bize Allah'dan ve senden söygü değil söygüller diyecek olsak neyme? Men şu sevdam neyme?
Birda yapyan magadinimi, doğru değil mi? Birda yapsam cemaattan almalı bolan. 12'de yapsam cemaat yetişýän. Men Allah'ın söýýän bolsam şu sewdamyň näme bir sagadan geçip 12'de yapmaly bolýan. Şunuňmy? Haçan da şeydi bilsen onunla sen näme Allah'ını hemme zatdan yokordan näme söýdüň bolýar. Ejem hakam näme diýe? Namaz okuma diýe. Inne men näme ejem hakamyň diýen etmän namaz okudum eýem Allah'ym men hemme zatdan näme söýdüň bolýar. Inne haýsam bolsa şu zatdan birini söýüniň sebäbi depeläp geçibilen Allah'ın diýen zatdan etmeklik üçin. Näme eýem şu zat saňa näme Hudaý bolup durýar. Eýem sen şon Allah'ın gapdaryna öňüňe näme Hudaý tutundyň bolýar. Şoň üçin näme hiç bir musulman adam näme ejesini kakadyn dogan garnaşyn dünýä malyny Allah we Rasulunyň onuň ýoluna jihad etmeklikden näme söýgüli we ýokarda görmeli däldir diýer. Fallahu la yuqaddamu ala mahabbati mahabbatu şeý. Şoň üçin näme Allah söýgüsiniň üstüne hiç bir söýgü ürstem bolýan nädir diýer. Allah'ın söýgüsinden näme ýokaryk bir hiç söýgü geçýän nädir? Malyň söýmekligem, çagaňy, ýurdun söýmekligem istenlik bir zat bolýar. Istenlik bir zatyň näme söýgüsi Allah edilmeli söýgüden geçmelidir. Fe in ta'aradat mahabbatullahi ma'a mahabbati gayrihi min al-amwali wal-awlad fa innahu yuqaddamu mahabbatallah. Inne kimde kimin öňünde mala söýgü bilen Allah'ın söýgüsi bile gelip dur, sen näme etmeli? Allah'ın söýgüsini, malyny, dünýäň söýgüsinden ýokaryk näme geçirmeli? Öňürtületmeli. Şunuňyzmy? Allah'dan ýokarda näme hiç bir zat söýülmeli däldir diýer. Wallahu ta'ala a'la ve a'lam.